Türkmenistan ýylatyna dünýäde iň pes tizlikli internet hödürleýän ýurt. Türkmenistan internet tizliginiň derejesi boýunça geçirilen barlygda 179 ýurduň arasynda iň izaky orny eýledi. Internet we mobil torlaryň synaw seljermeleri boýunça iş alyp barýan Uklo kompaniýasynyň soňky barlyglaryna görä, Türkmenistan oturumly broadband, ýagny öýe ýa-da edara kärhanalary oturdulan giňerimli internet tizliginiň derejesi boýunça 179 ýurduň arasynda iň izaky orny eýledi. İnternetin tizligini anyklayan Speed Test barlagy tilsiminiň barlyglaryna görä, Türkmenistanda ýylaty niýetlenen oturumly broadband arkaly hödürlenýän internetin iň ýokary tizligi maglumat indirmek üçin sekundda 3,11 megabite, toru maglumat ýüklemek üçin sekundda 4,8 megabite deňdir. Tizlik testiniň platformalary Türkmenistany mobil internetiň tizligi boýunça döredilen sanawy girizmändir. Speed Test ýurtlaryň mobil ýa-da oturumly internet sanawlaryna girip bilmekleri üçin 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap her ýurtdan adından 300 ulanyjynyň internet tizligini Speed Test platformalary arkaly barlamagyny talap edipdir. Uklanyň barlyglaryna görä dünýäde iň ýokary tizlikli internet Singapurda hödürlenýär. Ol ýerde oturumly broadband arkaly hödürlenýän internetiň tizligi sekundda 197,15 megabite deňdir. Beýleki Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Gazagystan dünýäde 62-nji, Kyrgyzstan 90-njy, Täjikistan 110-njy, Özbegistan 124-nji oruna yerleşdirilipdir. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sehra. 16-njy maýda Belarusyň Brest şäherindäki derýanyň kenarynda türkmenistanly studentiň 2 aýlyk bäbeginiň jesedi tapyldy. Bu barada Belarusyň Içeri işler ministrliginiň Brest regiony boýunça müdirligi we Belarus media serişdeleri habar berýärler. Belarusyň Derňew komitetiniň Brest regiony boýunça müdirliginiň resmi wekili Dmitri Ivanyuk'un ONT neşrine beren maglumatyna görä, şäheriň kanun goraýjy organlaryna 10-njy maýda 28 ýaşyndaky aýalyň täze doglan gyýz bäbegi bilen şäheriň 1-nji saglyk öýünden goýup berilendi we şondan bäri onuň gyýdynyň yerleşýän ýeriniň nämelimdigi barada maglumat gowuşýar. С учетом пояснений женщины, следственно-оперативной группой был осмотрен участок водоема и прилегающей береговой линии. Aýalyň beren maglumatlaryny nazara alyp operativ topor howdanyň çäginde we oňa ýanaşyp duran kenarda gözlegi derňew işlerini geçirdi. Polisiýa işgärleri gyýz bäbeginiň jesedini tapdylar diýip Belarus resmisi Dmitri Ivanyuk aýtdy. Belarusyň ONT neşriniň 16-njy maýda beren maglumatyna görä şäheriň merkezindäki Muhavit stewitinde ýorgona dolanan görnüşinde tapylan bäbeginiň bedeninde onuň gynamalar zerarly aradan çykandygy barada alamatlar ýok ýaly bolup görünýär. Belarusyň Içeri işler ministrliginiň Brest regiony boýunça müdirliginiň 16-njy maýda ýaýradan maglumatynda Agdalýan Türkmen raýatynyň 1990-njy ýylda doglandygy we Brestiň döwlet uniwersitetleriniň birinde bilim alýandygy aýdylýar. Maglumatda bäbegiň wagtyndan 17-nji martda doglandygy we onuň saglyk gözegçiliginde saklanandygy hem bellenilýär. Saglyk öýüniň lukmany bäbegi görmäge baranda olary kwartirada tapyp bilmeýär. Şondan soňra Belarus häkimetleri bäbegiň we aýalyň yerleşýän ýerini kesitlemek boýunça gözlegi işlerini geçirýärler. Ayal polisiýa işgärlerine bäbeginiň ýitendigi barada dürli bulaşyk jogaplary berdi. Soňra bäbeginiň betbagçylygyň netijesinde aradan çykandygyny aýtdy we munyň jogapkärçiliginden gorkup, onu derýanyň kenarynda goýup gaýdandygyny ýöne anyk nire goýanynyň ýadyna düşmeýändigini bellidi. Häzirki wagt çaganyň jesedi saglyk ekspertizasyna berildi. Onuň netijesine görä çaganyň ölümine nämäniň sebäp bolandygy anyklanar diýilip, Belarusyň Içeri işler ministrliginiň Brest regiony boýunça müdirliginiň maglumatynda bellenilýär. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azathabar.com.
Russiya we Türkmenistan gaz ulgamyna 5 ýyl möhlet bilen täze şertnama baglaşmagy mümkin. Russiya Türkmen gazyny satyn almak üçin Türkmenistan bilen möhleti 5 ýyllyk täze şertnama baglaşmagy mümkinçiliklerini maslahat edýär. Bu barada Interfax habar agentligi 16-njy maýda Russiýanyň energiýa ministriniň orunmasary Anatoliy Yanovskiň sözlerine salgylanyp habar berdi. Habarda aýdylmagyna görä täze şertnama esasyna Türkmen gazynyň Russiýa iýerilmegi 2019-njy ýylyň 2-nji ýarymynyň başlaryna başlamagy mümkin. Häzirki wagtda 5 ýyl möhlet üçin orta möhletli şertnama baglanşmak boýunça gepleşikler geçirilýär. Şu ýylyň 2-nji ýarym ýyllygynyň başyndan başlap gaz iýermek işleri başlap biler diýip Interfax Yanovskiň sözlerini getirýär. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda taraplar iýeriljek gazyň möçberini maslahat edýär. Bu gazyň bahasyna bagly bolar diýip Interfax resminiň sözlerine salgylanyar. Yanovski Russiýanyň Türkmenistandan satyn aljak gazynyň göwrümini 2016-njy ýyldan öňkü derejesine ýetmeginiň mümkinçiligini aradan aýyrmaýar. Russiýa Türkmenistandan 2016-njy ýyldan ozal ýylda 4 milliard kubmetr gaz satyn alýardy. Reuters habar agentliginiň 16-njy aprelde çap eden habaryna görä 2009-njy ýyla çenli Türkmenistan Russiýa ýylda 40 milliard kubmetr tabii gaz eksport edýärdi. Interfax'ın habaryna görä häzirki wagtda taraplaryň arasyna dowam edýän gepleşikler iýun aýyna tamamlanmaly. Ýatlasak Russiýa apreliň ortasyna Türkmen gazyny täzeden satyn alyp başlady. Ýöne bu ulalaşygyň jekmejeklikleri aýdynlaşdyrylmaýar. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris.